83-nji jelese terjime tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir gece Allah Teala nesip etse Sure-i Bakarany inşallah kötü ödersek mümkün bolsa. Jelesäň başynda ýöne towsiýe şuny etmeklik istedim ki, Gazzanyň ähliniň hakynda belki külli ummaty yslamyň içindäki bolýan ýagdaýlaryň hakynda meni seni nowy musulman bitapawut bolmaly däl. Hop awwala habarymyz ýokmuşdyk bilýän. Men hamana özüm ahun bolup din diýanatyň ugrunda okyp zat edip Filistiniň gürrüňi ýaňy-ýaňy bize belli boldy ki şuň aňyrsy näme. Bilýär ki basyp alanlaryny emma nagadar jynaýatlar bolupdyr, nagadar hyýanatlar bolupdyr. Olar o 70 ýyl, 75 ýyl bäri ola ol obadan ol oba göçürip bereni bize täze belli boldy bilýän. Allah Teala bizi afw etsin ki biz habarymyz hem ýok ýa hakykatynda. Emma şu şu mobaýlda, internetde zatlar üstüne gelenseň, indi köp zatlardan biz habarymyz bolupdy diýýän. Ondan şu taýdan külli ummat yslamyň içinde näme ýagdaýlar bar, her musulman şony öz nowunda yzarlamaklygy gerek. O musulmanlaryň kynçylyklary hakynda doga etmeklik gerek. Bu birde eliňden näme gelýär? Eliňden näme gelýär? Yani bagan maddi kömek edip bilýän bolsaň, her bir fark etmeýär, her bir ýurtda bolsun, ortada ynamly ynamly adamlar bar, şu şu Kürdistanyň keýte bolenkile, aşyrýarlar şolar tüwelemeden. Şolara az bolsun, kän bolsun, elinden gelýän mukdarça kömekçi bolmaklyk gerek. Kömekçi bolmaklyk gerek. Çünki çyndan yani bize bir ulakan borç da şo. Käsi näme diýýär? Gazda diýe biz öz garybymyzy ýetirip bilemizak diýýär da. Öz garybyňda gözlemeli diýen gürrüň ýok. Şu atamana bir ummat da bir ummat. Otam ummat beýle bir teni wahid. Sen şu wagt barmaň ştajygda ynjysa, tiken geçse, sen şu pikirini etýäň. Barmagyňa gant düşüp, kesmeli-de bolsa, oň-da pikirini etýäň. Biliň agyrsa, oň-da pikirini etýäň. Bilim agyrdy diýip, barmakdan el çekeňok. Şeýdem, ulakan kiçjik bolsun hemmesine başardygyňdan ýetişýäň. Şoňky näme, özüňki-dä. Özüň awunýaň. Otam şu taýdan tökez mehneti digeran bigami, ne şaýat ki namet nehen ademi-da. Bir ummat şeklinde öz töweregimizdäki de öz ummatymyz her bir gaýsyň hakynda elimizden gelýäni edip durmaly. Haýyr doga etmeli. Bu elimden näme mukdar kömek gelýär? Fark etmeýär, hatda mali da de. Şu töwerekdäki musulman doganlaryň haýsy bir muşkili bar, ara düşüp hal edip başarýarsyň. Hal etmeli we Hudaý Taaladan towfik dilemeli, ýa Rabbi Allah. Seň bendeleňe bir haýyr ýetmeklige bir sebäp aýlandyrawor diýip bilýär. Şo wagty bir adam seň gapyňdan gelip dur, şuny şupan üçin belki Hudaý Taala şuny beripdir. Bir wagty seň eliňe bir haýyr ýetirýär, pul berýär saňa, guralyny alyp berýär, fark etmeýär. Şony Hudaýdan bilmeli, 199-syny diýýär-de, bu da sebäp diýýär. Bir adam sen gapyň agyndan gelýär saňa bir kömek diýip, şunda Hudaý Taala iberipdir diýip düşünmeli we elinden gelýän kömegi etmeli. Elbetde hä, aňyrdan gelen adam deriň emeli bolar. O tüssä berjek bolsa, tüssesine kömekçi bolmaly däl. Şoňa meňzeş başga bir zada kömekçi boljak bolsa, etjek bolsa kömekçi bolmaly däl diýen. 90-njy ýylda Iranyň hesabyndan tagryban bir 15 ýyl bolýar da. 15 ýyl mundan ozal Pakistandadyk. Ondan şu dada bir 50-60 hektar ýeriň içinde jamaat tebliğ oty. Raýwend Pakistanda. Bir şonda biziň babatymyzda 18 müň nefer da bar diýerdi şu dada. Bir memberiň agzynda 18 müň nefer da bar. Ey garynsaň hini ýaly girip çykyp girip nirden girip nirden çykýanyň belli. Ondan şu dada Mufti Cemil Hafizahullah şu dada memberiň başynda aýtdy şo. Aňyrsy 25 ýyl gözüňiz bilen görersiňiz ki guruh guruh jamaat jamaat kafirler musulman bolar diýdi şu. Ki şu gün elhamdülillah 25 ýylda galyksyz görüp dursa. Şu gün men özüm bir däne video post. Etdim ki 10 müň nefer bir guradan Almanyň Frankfurtunda iman getiripdir yani. Şu forum bolup barşy inşallah umyt ba Allah Taala bizi yani bir Yslam hökümeti älem jahanda ýörümekliginiň görünmekliginiň şula ugry daşy, ugry şu bolup barşy, şoň ugry inşallah taala. Umyt bar Allah taala şeýle bir güni bize ýani köketsin ýani. Gazda şu wagt piruz bolasa bar ahim, ummat İslama ulakan bir üstünlik da inşallah taala. Bu bir Ýaňky Kuranda gelýär-de, "Ve tilkal ayyamu nudawiluha beýnen-nas" Günleri şony dolaýar diýýär biz. Burada üstünlik, bir asyrlyk, bir kafirler üstün çykýar. Bir wagtda musulmanlar üstün çykýarlar. Näme üçin ýa Rabbi Allah beýtýärsiň? Ve tilkal ayyamu nudawiluha beýnen-nas ve liya'lamallahu allazina amanu. Çyn imanly adamlar Hudaý Taala belli etjek men diýýär-de. Oraya näme gazdan gürrüň orta gelen bäri Nagadar elliden eýräk keşwer erebi musulman döwlet orýan dämi eger eger gymylla bilmändir bilýäň. Ve liýa'lemellezine amenu çyn imanly adamlar Hudaý senden saýlajak diýe. Ýöne men la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen bilen Hudaý seni kabul edenak. Synagdan geçmeli, kynçylykdan geçmeli. Başa näme etjek Allah? Ve yettehize minkum şuhada diýe. Şehit aljak men sizden diýe. Allah Taala şu şehitliň bir has derejesi bar. Şehit bolmaklygyň şijre bir derejesi bar. Pygamber Hudaýam özi näçe tarap arzuw edipdir da. Türkmençe sadece tercüme etjek bolsam, wah men öldürilsem da, ýamaşandan dirilsem da, ýamaşadan öldürilsem da, ýamaşadan dirilsem da, ýamaşadan öldürilsem da Allah Taalanyň ýolunda diýe. Şijre şehit bolmaklygyň Allah Taalanyň ýolunda magamy beter goýan diýen. Ve tilkel ayyamu nudawiluha beynen nas şiforum asyl üstünlik, bir wagt musulmanlara üstünlik, bir wagt kafirlere üstünlik Allah Taala älem jahanyň döwranyny şeýle aýlaýar diýe. Nämeden çyrim? Ve liya'lemallahu allazina amanu. Çyn imanly adamlary ýüze çykarmadan çyrim. Kynçylyklar şondan çyrim ýaly. Topragyň başyndaky her kim iddia etýär. Ve yettehize minkum şuhada şehit aljak diýär Allah Teala bizlerden. Oý Allah kafirler näme diýip onda bu par üstün çykaraýarsyň. Wallahu la yuhibbuz zalimin. Zalimler Hudaýa gawuranak ki. Ýöne musulmanlar imanyna, amalyna durmanda kafirler da dünýäň düzgünine görä üstün çykýarlar ýaly. Ýöne kafirler harç etýärler. Harç etse de etsinler. Harç etmeklik nämäň Garşysyna, diniň garşysyna. Belki Hudaý Taala bilen garşy durlar. Innellezine keferu bişek olar iki kafir boldular. Yunfikuna amwalahum öz mallaryny harç etýärler, milliardlar, milliardlar dolary. Näme üçin? Liyasuddu an sabilillah. Islam dinini nabut etjek olaryň maksady şu. Allah Taala näme diýýär? Feseyunfikunaha diýýär. Çalanlykda harç ederler diýýär. Thumma tekunu aleyhim hasra diýipdir. Ine hasrat bolar diýipdir. Milliard milliard eden kafirleň eden harjy ýer tutmany küllen yzy baraky musulmanlara üstünlik boljak. Thumma yuglabun soňra basylarlar diýipdir. Maglup bolarlar diýýär. Barjak jaýda näme diýýär? Hudaýda jähennem. Oňça aýtjak bolýanym, Yslam dinimiz hulasa ösjegine gürrüň ýok-da. Külli dünýäde muň ýene de ýamaşadan başlykda bolar. Biz göreris ýa görmeris, o belli däl. Ýöne şi asyn üstünlikde biz nirde dus? Biz näme etýäs? Ha, öz musulmançylygyna gaýym bolup, musulmançylyga näme mukdar eliňden kömek gelýär, şol mukdar kömekçi bolmaklyk gerek ýani. Ozam bu gijeki dersimiz şol geçenki dersimiziň yzy. 286 aýat Sure-i Bakara, 284 aýaň terjime tefsiri geçdi. Allah Taala Rabbim afu etsin kemçilikleri. Geçenki dersimizde geçen gün Allah Taala in tubdu ma fi enfusikum ew tuhfuhu yuhasibkum bihillah dedi. Ýüregiňizdäki bir zady Ýüze çykaryp hakga dile alyp amal et. Ew tuhfuhu ýa ýüregiňdäki zady basyrgyly saklasaň, Allah Taala yuhasibukum bihillah hesap etjek diýdi. On feýagfiru limen ýeşa kim islese bagşlajak we yuazibu men ýeşa kim islese azap berjek. Sahabalar şuny eşidenlerinde beter gaýga girenligi. Pygamber Hudaý sam ýanyna ýa Resulallah bu näce bolar azapdan gutalyp boljak ýa Hudaý Taala şu basyrly ýüregiňe ýok ýok zatlar gelýär. Şuny hesaba çekjek diýip du. Muňa näme edip bolar diýende Pygamber Hudaý sam näme diýdi? Semi'na we ata'na gufranaka rabbana we ileýkel masir diýip aýdyň diýdi. Hökümi kyn görmäň. Ýa Allah eşitdik, kabul etdik diýip aýdyň. Ýa Allah Semi'na we ata'na gufranak ýa sen bagyşlamaklygyň syýasy ýanap geldi. Şu form arza hal ediň diýdi. Oň Hudaý Taala yz ýandan ýeňillik aýatlary indirdi ki hawa la yukellifullahu nefsen takatyňda ýok, ygtyýarynda ýok zatlary Hudaý Taala tutjak ýa diýip aýtdy bilýän. Omo Ebail Kuran düşünjek bolup başagaý bolup beren wagtlam Türkiýede da. Türkiýä gidemde, evvelim bar Türkiýä gidemde Iki däne, üç däne kitap alyp gitdim. Bile Tezkiretul Ewliýany alyp gitdim. Şu ewliýalaryň zatlaryň içinde dessany beter täsirgüzar, beter muessir, beter mufid. İçinde o ýan bu ýan ygraqly gürrüň bar, ýöne derkul gowy kitap. Bir de Fezail Amal alyp gitdim. Bir de şu tefsiri Kabulyny alyp gitdim şonda. Kur'an düşüneýleşdi. Onam ikindiň ew ýanynda diýerdim ştak gelip düşende. Dagyk şo karhana şo gözüň öňünde biz karhanada işläp biýat, 4-5 tane ýolma hadaýançy işde ýaty, fakat iýip içip ýatyrys biz otada. Siz ýatyberiň işde bir hepdede bir gün bolýa ýa bolanak. Aýlygyňyz da bar diýdi, bolýa. Biz de men ha kitap okyp ýatyn onda. Om gel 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 ders şuňa ştak geldi ha. Ştak çekilen, ştak gelende ikinji çekildi otam. Men-de muny okydym, ýa Allah, indi birnäçe bolar diýip barýan men-de. Gaýga girdim şonda. Yzyny okaýamak, habarym ýok, yzynda näme bilýän. Ýa Allah, birnäçe bolar. Hudaý Taala indi ýüregiňe seň ýok-ýok zatly gelýär-de. Ýüregiňe müň bir zat gelýär. Munda Hudaý seni hesap etjek diýipdir. Birnäçe bolarka diýip, gaýgy edip şondan ikindä garşy gitdim. Ýolda barýarkam-da başda-da biraz ýadyma düşýär, hyýabanyň orta arasynda biri şeýdip dur. Meni gözläp dur, ýa-da şu nädip duran garşy diýip. O-da täze şu mobaýldan çykan wagty aýaly bilen uruşyp dur, näme, ýoluň orta arasynda şeýdip gepleşip dur. Maşyn ondan geçýär, mundan geçýär. Bu-da hiç zat bilen işi ýok. Ýa-da şu nädip dur, geň galýar, görende, soň görsem elinde telefon barmyş çykan-da. Täze çykyp gelen wagtlary şo wagtlar. Hem-de soňam yzyny okydym, hä, ýok. Ýogsam, Hudaý Hudaý Teala kän giňişlikleri aýdypdyr ýani. Derdi çeken biler ýol sökendi. Şi sahabalaň gaýgy etýän zady çyndan ulakan zatlar. Ýa geçen hepdede bir Tajikistançy doganlarymyz bar, tajik, Tehranda işleýär, zat etýär. Hom hafyzy Kuran özi. Hom peýam beripdir, hafyz menä iki aý bäri küllen işden-de galdym, zatdan-da galdym. Aslynda hiç elimi işe baranak, bilemak maňa näme bolanyny, men näme bolýar saňa diýdim. Eý ýok, ýok zatlar meň ýüregime gelýär. Hom bir farsi şoň ahyry berlen gürrüň bar, şony iberdim. Hom o diýdi, şu hemme aýtýanlaryň jogaby şunda barmyş diýip-de. Ýani derdi çeken bile ýol çeken, şo ugurda adam rahnamaýy edilmese, dinden çykanmyka diýen özüňe. Ýa-da maňa näme boldy? Bu näjire bolýar diýip, şu wesweseleň hakynda dogry tezziýe tehlil edip gowşa aňlabilmäni tarap bar ahim ýaman bir şeke galýar öz imanynyň hakynda, öz yslamynyň hakynda ýani. Ozam sahabalar şada gaty perişan bolýarlar, şu gün şeýle. O weswese näme üçin goýupdyr ozam? Sahabalar ýok ýok wesweseler bolýarlarmyş diýip. Sure Sebäň 21-nji aýatynda gelýär. Şeýtan weswese etýär adamy. Ýok ýok weswese etýär. Hatda hadysda gelýär. Hadysda gelip Pygamber Hudaý diýipdir, şeýtan ahyr zamanda şu poluň weswese eder ki falan zat nämeden boldy? Hamana ýumurtga tawukdan boldy. Ardana sygyrdan boldy. Ol näme? Ondan boldy. Ahyr şeýtan weswese eder diýip, hop şulara ol ondan, ol ondan. Bular kim ýaratdy diýip aýdardyň, onda hop Allah ýaratdy diýip aýtýarsyň-da. Om şeýtan näme diýer diýýär? Allah Taalany kim ýaratdy diýip aýdar diýipdir. Şeýtan şuňa çenli gadam artýar. Dogry, açyk, açyk hadysda gelen zat. Pygamberimiz şonda diýipdir? Ki A'uzu billahi sygynýan Allaha mineşşeýtanirrajim diýip, sol tarapyňy üst tarap çüfläp, Amentu billahi iman getirdim Allah bilen we rusuli pygamberlerine diýip, el çekin şundan diýipdir-da. Şu forum adam weswese bolýarsyň ýani. Weswese bolmak nämeden çürim şu şeýtanyky şu goýlupdyr. Iblisiki goýlupdyr. Nagadar kafir jylla bar. O ne kadar kafir insanlar bar, kafir insanlar da weswese edýär seni. Şoň üçin ýok, ýok, filmleri kim bejerýär? Ne ýok, ýok, gürrüňleri kim gelip saňa bar ahim? Şu imansyz adamdan gelip saňa ýok, ýok saňa aýtmalary bar. Şu şeýtanyň weswesesi ýa ynsanyň şeýtanyň weswesesi inäni kem 21-nji aýat Sure Sebede Allah Taala şoň hikmetini aýdypdyr. Wa ma kana lahu alayhim min sultanin Şeýtan weswese etýär, ýöne şeýtan gelip elinden çekip, süýräp alyp gidip başaranak. Näme etýär? Weswese etýär. Ýüregiňe ýok ýok oýla gelýär, ýok ýok duýgular gelýär. Şeýtanyň diýýär Hudaý Taala, "Wa ma kana lahu alayhim min sultanin" Şeýtanyň ynsana teselleti ýok diýýär. Onda bu weswesäni ýaly näme üçin goýduň? Illa lina'lama ta ki Allah biz belli edeýin diýýär. Näme belli etjek? Men yu'minu bil ahira. Kim kyýamata iman bar? Mimmen huwa minha fi şek diýýär. Kimiň şeki bar diýýär. Şu weswesele bilen adam saýlanýar ýani. Şu weswese bolýarsyň. Söýmeýän zadyň ýüregiňe gelýär, şoň garşysynda durup, istigamat edip, sabr edip, imanyňy täzeläp durýaňmy ýa ýok? Şol ugur bilen gitýärsiňmi? Şeýtanyň weswesesini Allah Taala şondan üçin goýdum. Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleýh Zamanul Hikme diýip bir kitaby bar. Şol hem terjime-de boldy. Şonda-da şuny aýdypdyr ki, şu weswese bolmaklykla ýaman weswese bolýar ha adam ýöne. Aslan Marahym sen o irek kötükde ýaşap beren wagtlamyz, şonda bir zenana gelip gellejeň ýanyna, meň ýüregim Hudaýy söýýär, men näme etmeli diýipdir-de. Şunjile bolýar ýani. Ýüregiň başga bir zat diýýär, diliň başga bir zat diýýär. Namaz okyp duň, a sen okaýasyň gelenak. Sežde edip ýatyň, ýüregiňe ýok-ýok zatlar gelýär. Gezip ýörseň, aslan başga form zatlar gelýär. Ha. Eşref Ali Tani rahmetullahi aleyh diýipdir, imtihanlyga jaýynda imanly adamlara şi ahyr demde iblis şonda geljek, şoňa bir taýýarlyk diýipdir diýer. Şoňa bir taýýarlyk diýipdir diýer. Şonuň üçin iblis adam ahyr deminde-de ýok, ýok, weswese edip gelýän bolmaly. Şuna şu wagt şoňa temrin bir forum taýýarlyk görmek diýipdir diýer. Bir hikmet şol ýaly. Ikinjiden-de şo weswesele sende bolanda ýüregiňden külen tekepbur diýen zat gitýär. Imana görä ýaşajak bolsaň, aslyn halk saňa nämeka diýýär, sen öz bolup bilşinden habaryň bar-da. Ýöne hemişe namazyň gawy, dähretiň gawy, zikriň gawy, telawatyň gawy. Bir forum özüňe bir derejä ýetenmika diýýärsiň. Emma o ýagdaý orta gelende dige sen hakgyt özüň ýere çalynýaň-da. Aý menä tökendim-ow, menä tamam boldum indi diýip durun-da. Ýüregiňden tekepbur diýen zat gitýär ýani. Oňam diýanat ugurda alyp barýan ýolumyzda alyp barýan ýoluň hak bolsa iki ýagdaý orta gelýär. Gabyz diýilýär, best diýilýär. Gabyz diýen ýürek tutulýar-da. Best diýeni giňelýär, açylýar ýani. Kabz we best diýilýär-de. Tutulmasy bar, açylmasy bar. Tutulanda ýaňky gürrüň wesweseli köpelýär. Namaza höwesiň ýok, namaz jemaat höwesiň ýok, günä gitjek bolup dursuň, ýok, ýok, tähejjüde okaýasyň gelenak. Ýaman basylýarsyň. Osam näçe gün Allah bilir, 5 gündür, 10 gündür, 15 gündür, soň ýamaşa açylýar şo. Best gelýän, açylanda täze iman getiren ýaly bolýarsyň. Asyl öň bir forum bir başga imana täze bir imana getirýärler seni. Täze bir imana getirýärler. Ýamaşa ýene 2 aý geçer, ýene tutular. Indi bu gezek öňküden de gaty tutulýandyr. Ýok, ýok, öňküden de güýjürgeýändir götürde-de. Ama aňyrakdan ýene açylýandyr. Şeýdip barýar şu ewe. Şeýdip barýar bir tebigy zatda sabyr etmeli şonda. Şolaň ýagdaýlaryň hakynda elinden gelýän iş ýok. Näme etmeli? Sabyr etmeli. Dogany okymaly, Hudaýa tewekkül etmeli, sygynmaly, sabyr etmeli. Hawa. Keç sabyr derdin şol derbeden diýär. Sabyr diýenler diýanete indi başda. Adam elsiz ýaşa biler, adam golsuz ýaşa biler, adam aýaksyz ýaşa biler. Emma adam kellesiz ýaşap başarmaýar. Adam da diýanat ugurda sen eger diýanata görä ýaşajak bolsaň, içerdäki weswesele, daşardaky ýok-ýok gürrüňlerine sabyr etmejek bolsaň, diýanat saklap bolmaýar. Pygamberler näme diýýär? Wa lenasbiranna ala ma adaýtumuna diýýär. Pygamberleň şuary şeý. Pygamberler nagt ezýet beripdirler, bilýän, nagt kep gurupdyrlar, masgara edipdirler, barmak çommaldypdyrlar. Ha, şola näme diýýär? Wa lenasbiranna gat'an biz hetmin hetmin sabr ederis. Ala ma adaýtumuna siziň berýän ezýetleriňize diýýär. Pygamberlere ezýet berlipdir. Pygamberler ýaşajak ony ezýet berilýär. Kep gürrüň eşidýärsiň, şoň mukabylynda sabyr etmeseň, kepsiz gürrüňsiz hiç wagtda diýanat ýola ýaşap bolmaýar ýaly. O-da hasy biziň zamanymyzda bilýäňmi? Şo biziň öz hasy şo türkmen il arasynda Kurana we sünnete ýaly ýaşajak bolsaň, eýni Ybraýym pygamberiň ody-da. Bir oda girýäň, oduň daş töweregini ene, ata, daýy, daýza, dogan, gardaş hemme saňa kep urýarlar. Allah Allah kuwwat bersin ogul gaýrat edeweri berekella sen biz-ä bolubilemzok sen gaýrat et diýen tapmak heniz-ä gaty kyn bolup durýar. Hemmesi asylyşyp ýatyrlar. Nädip biýärsiň, bir öz başyňa düşdüm diýip. Onuň üçin taýdan sabyr etmeklik gerek ýa. Salda gelip ýerkäk, şu tada mowlewiniň biri hem ol sala gelipdir, o da bir ýyl tebliğe gelipdir. Hem emiriň ýanyna baryp, mene şikaýat etdim, näme? Mene bazı imandy elinden berdim, näme diýdi. Men öýde ganymatdym diýýär. Sen gadam ardyňda o-da gadam artýar-da şeýtan. Men öýde diýýär ganymatdym diýýär. Men tak gelip diýýär, sen ýüregimden diýýär küllem bir zat göçen ýaly diýýär. Aslynda diýýär zat ýok diýýär. Oňa Emir sahib oňa rahnamaýy edipdir köwede Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň kalbyny iki tarap gursagyny ýarýarlar. Jennetden legen Zemzem suw getirip-de kalbyny ýuwýarlar, ýamaşadan jaýlap-da tikýärler. Pygamber Hudaý salam hakynda edeni şu, adamyň ýüreginde garaňkylyklar bar. Lagta-lagta, biziňkini o jüre ýarmaýarlar-da. Biziňki-de arassalanmaly. Pygamber hoja arassalanypdyr, köçe pygamber-da. Digi ol bergozide ynsan, biziň hem ýüreklerimiz şoparym. Arassalanmaly şi kirler zatlary şunýalak zatlar bilen häk edip ýuwaş-ýuwaş kemala garşy gitmeli şu. Eýle bir hissi mysal bolsam, samawar şu wagt gaýnajak bolanda dört-bäş tane ses çykarýar. Kitir-de şeýle. Gaýnaýança jyk-juk, gaýnansoň lakyrdyklap dur. Biz-de diýanat ýolda şeýle. Awaýyl şu zatlar gaty hem perişan etýändir. Soňram Ýuwaş-ýuwaş öwrenişýäň-da, bişýäň. Ozam duň, ýa Alla haçan açjakmyn diýip duň-da. Sizlere barýaň, ýuwaş, ýa Alla haçan açjakmyn diýýän. Hudaý tagalaň elinde. Diňe aňk bilýän ki ynsanyň ygtyýaryndaky zat diýýär. Oňa aýtjak bolýanym, şunýalak ýagdaýlar orta gelende doga etmeli we sabyr etmeklik gerek. Inşallah öwredekde açylar. Açylanda imanyň täzelener, täze iman getiren ýalak bolsaň, öwrekisi ýene tutular, ýene açylar. Şeýdip gitmeliçe ta ki biz Hudaý Tagala inşallah iman sataşar ýalak, şu halat bilen gelmekligi alyp barýan ýoluň haklygynyň alamaty. Nahak bolsaň bu jire bolmaýar. Nahak bolsaň bu jire bolmaýar. Hop, indi baraýly ýaňky iki däne aýat galygyny Amener Rasul Sure Bakaraň ahyry şoň sebebi nuzuly bar. Ýani Hudaý Taala şuny näme üçin inderipdir? Ýaňky gürrüň. Şu wesweseleň zatlaň bir zyýany ýok onuň hakynda. Otam şoň fazylatynyň hakynda gelipdir. Ýani şu Sure Bakaraň ahyryny okymaklyk ýatjak wagtyňda şoň hakynda has bir sogaply geldi. Pygamber Muhammed aýdypdyr, her kim şu iki aýany Gije okysa, ýatmazdan öňçe oky diýýär-de. Şu aýa şoňa kafi diýipdir. Amener rasulu bima unzile ileyhi min rabbihi, bir de la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Şu iki däne aýat okymaklyk şoňa şol aýa iki däne kafi diýipdir. Ýene bir rowaýatda gelýär, Pygamber Muhammed aýtdy diýýär ki, Allah tebarek we taala şu aýaty jennetiň hazynasyndan inderdi diýipdir. Allah Taala şuny Rahman 2000 ýyl öwünçäk mahluklary ýaratmadan öňçäk şu zatlary ýazyp goýupdyr. We her kim şuny ýatsy namazdan soňram okysa, täheçjüdiň ýerine şu bolýar diýipdir. Ýagny täheçjüde turýaň, nagat sogaply zat, sogaby boljak. Indi ol täheçjüdiň özüni turýaň, okaýaň, aýratyn sogaby bar. Has bir keýfiýet gelýär. Täheçjüde okaýaňda bar, Hudaý Taala bilen sen bir hususy dost ýalak bolýaň-da. Belki bäş wagt namaz umumy dost sen. We täheçjüde turaňda diňe hususy dost sen. Ýekeje özüň gijäň bir garaňkysynda o bir has bir fazylet bar, has bir keýfiýet bar. Ki ony datmadyk adam duýmaz diýýär. O zaman şu taýdan her kim şi Sure Bakaraň ahyryndaky iki aýaty okysa, täheçjüd namazyň sogaby şoňa nesip etjek inşallah taala. Ýene bir rowaýatda gelýär. Pygamber Aleyhisselam aýdypdyr, keşe iki aýa. Hawa. Şu iki aýa. Hawa. Allah Taala öz arşynyň sanan hazynasyny inderdi. O suratynda şu iki aýaň gawatdaň ýadalyň oglan guşaňyzy öwrediň diýipdir. Oşa da Hazreti Ali bilen Hazreti Omar razyýallahu anh aýdypdyr ki, biziň pikrimize görä diýipdir, akylly adam şuny okyman ýatmar diýipdir da, bilýäňmi? Ne şeýtanyň agram kändir. Şol ýatjak bolýaň, hem okyman uğraşýaň. Ganymat bolsa gitýäň de, şol okymakaň. Şeýtan şoňa razy diýýär. Şeýtan şoňa razy diýýär, şol okyp ugradyň, umuman sen şoňa ýatyp galýarsyň. Näme etmeli? Hadysda bar, Pygamberimiz aýdypdyr da, ki bir sürü amalla bolýar, sen özüňe adat edinipdirsiň. Gündizde amallaň bolýar, gijede amallaň bolýar, oň ýatyp galaýaň. Ertir şony okaýarsyň şoň ýerine. Şoň ýerine düşýär soňra. Şoň ýerine bu kaza bolup düşýär da şol ýerine. Suratyn. Hop. Indi baraýly asly aýatlara. 284-nji aýat ýaňky gürrüň boldy. Ki Allah tebarek we taala hesaba çekjek diýipdir. Sahabalaryň da ýaňky Pygamber Muhammed beren tälimine görä näme bolsa biz teýýar diýip aýtdylar. Hem Allah taala şi aýatlary indirdi. Indi şu ýaňky iki däne aýat. Amener Rasulu iman getirdi pygamber bima unzile ileyhi Ol bir zady ki inderildi min Rabbihi öz Rabbiniň tarapyndan wal mu'minun imanly adamlar-da iman getirdiler. Pygamber Hudaý salam jüdägäni aýtdy. Amener Rasul diýdi. Ondan soňra wal mu'minun diýdi. Imanly adamlar-da iman getirildi. Pygamber-de iman getirildi. Näni pygamberiň iman getiren zadyny imanly adamyňkydan aýry edipdir diýä. Onda pygamberiň iman getiren zadyna biz iman getirirdi. Ýani iman getirmez zat aýny şo barabar barabar ýöne näme keýfiýet fark etýär diýen. O görüp gelen biz eşden. Pygamber muşahede edipdir, gözi bilen görüpdir jenneti, cehennemi, o dünýäni. Biz eşidip iman getirirdi. Ondan şo taýdan Allah Taala pygamberiň hem jüdägäne zikredipdir diýen. Ýene bir nokta bar diýen mufassirler, Amana Rasul Allah Taala pygamber iman getirdi diýe. Amanu Muhammedun aleyhissalatu vesselam diýmepdir diýe da. Amana Rasul diýipdir diýe. Näme? Näme sen şu palan ahun diýseň adyny tutup durduň, ama tagsyr diýseň fark etýär da. Allah tebarek we taala pygamberimiz näme diýýär? Lakap berip, lakap bilen çagyrýar da bilýäňmi? Şu mesuliyeti ki şoň üstüne goýlupdyr. Şo bilen çagyrýar ki şoň sylag hormatynyň haslygy belli bolýar. Bilkul başdan aýak Kuranda Allah tebarek we taala pygamberimize hiç wagtda ýa Muhammed diýen ýeri ýok. Ba başga pygamberleriň ady ýa Ibrahimo gelýär, ýa Musa gelýär, ýa Isa gelýär, ýa Zekeriýa gelýär, ýa Ýahýa gelýär. Ýa Dawud o gelýär. Sekiz däne pygamber, ýa Adam o gelýär. Sekiz däne pygamberiň adyny Allah Taala adyny tutup şolara ýüzlenipdir. Emma pygamber Hudaý salam hakynda çünki sylagy has bolansoň ýa eýýuhar rasul, ýa eýýuhan nebi, ýa eýýuhal muzammil, ýa eýýuhal muddessir. Ha? Şu suratynda Allah Taala pygambere lakap berip çagyrypdyr. Amener Rasulu iman getirdi pygamber bima ol bir zada ki unzile indirildi ileyhi şondan ýaňa min Rabbihi öz Rabbiniň tarapyndan wal mu'minun imanly adamlar iman getirirdi näme kullun amene billahi hemmesi iman getirdiler billahi Allah Taala we melaiketihi feriştelere we kutubihi kitaplara we rusulihi pygamberlere hemme kitaplara iman getiripdir Hemme pygamberlere, hemme perişdelere we ol ahyr Allah Celle Celaluhuň adyny başda tutmadym ýöne. Otam ýene we de ummaty yslamyň imtiýazy başgakylardan şo. Şo Musa aleyhisselamyň gowmy ki Musa pygamber gümrah bolýarlar, näme etdiler? Isa aleyhisselam kabul etmediler. Ýa biziň pygamberimizi kabul etmediler. Ýa Isa ile geldiler biziň pygamberimizi kabul etmediler. Emma ummat Islamda imtiýaz näme? Kullun amene billah. Hemmesi Allah Taalaga, hemme perişdelere, hemme kitaplara, hemme pygamberlere iman getirmeli. Asyl şol eger bir adam bir pygamberi men kabul edemak diýip aýtsa, ýaňky altynjy paraň baş şagalynda gelýändir. Altynjy paraň baş şagalynda. Innellezine yekfurune billahi we rusulihi. Olar ki Allah bilen pygamberlere kufr etdiler. We yuridune we yekulune nu'minu bi ba'd we nekfuru bi ba'd aýtýarlar. Ba'dy pygamberleri kabul etýär, ba'dylaryny kabul edemak diýip aýtýarlar. We nufarriku beýne ahadin min rusul. Pygamberleriň arasyny. Näme etjek bolýarlar? Juda etjek bolýarlar diýýär-de. Ony kabul et diýýär, ony kabul edemzok diýip aýtýarlar diýýär-de. Allah Taala näme diýýär? Ulaika humul kafiruna hakka. Hakyky kafir şolar diýip Allah Taala. Bir pygamber bir adam kabul etmese, on küllen imany küllen kabul diýýär. Onda bir ýany şoň gürrüň edýärdi. La nufarriqu fark goýmaýas imanly adamlaryň aýtýan kepşi. La nufarriqu fark goýmaýas beýne ahadim mir rusuli pygamberleriň arasynda hiç bir pygamber fark goýmaýar. Fark goýmaýarlyk näme taýdan? Iman getirmeklik taýdan. Elbetde derejelerini fark goýýar. Pygamberleriň hemme derejesini göňde diýýär. Ondan soň palan pygamber, ulul azm bäş tane pygamber bar diýýär. Resullar bar diýýär, nebiler bar diýýär. Derejelerine fark goýýar. Emma iman getirmek diýende galsa ki, Allah Taalanyň pygamberi oňa hiç arada fark goýmaýar diýýär. Öz beren tälimine görä sahabalar näme diýýär? Wa galu aýtdylar, semi'na eşitdik we ata'na boýun aldyk, ýagny ferman ferman burdar etdik diýip aýtdy. Ýa Allah eşitdik we boýun aldyk. Näme diýseň şo? Gufraneke ýa Rabbi Allah seniň bagyşlamaklygyňy isleýäris. Rabbana ýa Rabbi Allah we ileýkel masir. Senden ýaňa ýa Rabbi Allah öwrülip barmak diýip-de, Pygamber Huda salamyň şol beren tälimine görä sahabalar şeý diýip aýtýarlar diýýär. Hop, Bu da soňky aýaty. Allah Taala näme diýýär? La yukellifullah teklif etmeýär Allah Taala nefsen hiç bir adama illa wus'aha meger şoň tagaty mygdarsa diýýär. Hudaý Taala eger adama teklif etýär, adamyň tagaty mygdarsa diýýär. Hom irek bir däne obaň birine otursam bu da näme diýýär? Ahun aga sen şu diýýär, topuň kökedip gelmeli, gelmeli diýip aýtýaň diýýär. Erkek adam, men muňa tagatym ýok, obada kep gürrüň kän diýýär. Hudaý Taala diýipdir, Kuranda aýdypdyr diýýär, La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Hudaý Taala teklif etmeýär meger tagatyňa görä, milletiň kep gürrüň kän, meňde tagatym ýok diýýär. Maňa näme sen şuny etmeli etmeli diýip aýtýar. Men diýdim, Kurany öz aklyňa görä düşünmeli-de. Kurany öz aklyňa görä düşünmeli. O-da şu 73 fyrga bar. Şu 73 fyrga ummat Islamda şuň ýekejesi bir çyzyk hak. Galanlary musulmançylyk bar, olara kafir bir zat diýilenak. Emma ýekeje bir jamaat Allah Taaladan pygamberiň aýtýan jamaty. Şu bir jamaatyň ol 72-den näme parhy bar? Birçe parhy bar. Kurany, hadisi şu geçen ummata görä düşünýärler şolar. O galan 72-si näme? Kuran, hadisi öz duýgusyna görä tefsir etýärler. Şu şu külli mantygy türkmen säräň görýäňä. Şu aradäki tamam baş bolarlykla, ihtilaflaň aňyrsy näme? Kuran hadysy öz akylyna görä tefsir etýär. Başga ýerden ne ýaly? Ha, öwliýalar çagyrmaly. Delil, Webtagu ileyhil wesile, el wesileň elif lam falan bolýar, falan bolýar, falan, o aýlap, dolap, dolap, falan eken. Wesile diýipdir Hudaý Taala. Ýagny Halyňki hiç bir tefsirde Allah bilen kasam wesile diýeni ölüleri çagyrmaly diýip asyl ýok. Şulaňkyda-da men tapmadym ha şony. Şulaňkyny birov gözledim-da, şula näme diýipdir şuň hakynda, şulaň-da tefsirini şony tapmadym. Özlerinden düzýärler. Ähli hakyň alamaty şo. Çi mesaili etigadyda bolsun, Çi mesaili furuýda bolsun, öz şu dört mezhebiň fukahalary, mujtehetleri belli edilen ýol bilen şol aýaty, hadysy näpurun düşünipdirler, şoňa görä düşünýärler. Öz akyllaryna ola oňa bara hem räý bermeýärler. Hom men oňa diýdim, gözüňe döndün, şu aýatyň sebebi nuzuly bar. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Allah ta teklif etmeýär hiç bir ynsana, meger şoň tagatyna görä, bula gaýry ygtyýary amaldan gürrüň diýdim. Gaýry ygtyýary zatlar bolýar, weswesele bolýar. Ýüregiňe birden tekepbur gelaýýar. Ýüregiňe birden bahyçylyk gelaýýar. Ýüregiňe birden şöhret talap etmek gelaýýar. Gaýry ygtyýary gelýär. Eger sen şonda ygtyýar etseň, oň gürrüň fark edýär. Bir gaýry ygtyýary bolýan zatlar bar, gürrüň şoň üstünde. La yukellifullahu teklif etmeýär Allah Taala nefsen hiç kimi illa wus'aha meger bi kadr takat. Her kimiň takatyna görä. O sen gaýry ygtyýary weswese bolýan diýe sen ygtyýarly däl-de. Pesen günäsi ýok diýen gürrüň. Laha ma kesebet yzyna açyklamasy gelýär. Şu ynsan üçin kesp eden zady. Sen ýüregiňe weswese gelip dur, kesp eden zadyň ýok ortada. Weswese bolup dursaň, sen, sen, sen bir dahalatyň ýok daňa. Laha ma kesebet şol ynsan üçin, ma kesebet ol bir zady ki haýyrdan gazandy. Wa aleýha şonuň tersine mektesebet ol bir zady ki telekeçilikden gazandy. Şo gazanan zadyň biziň boýnumyza sowul. Ýani töňkelýär. Soňra dinde doga bar. Rabbena ya Rabbi Allah la tuahizna bizi tutma. In nesina eger ýatdan çykarsak ew ahtana ya hata etsek. Rabbena ya Rabbi Allah we la tahmil aleyna bize ýükleme isran bir agyr ýüki ki kema hamaltahu alellezine min qablina hemçinaniki ötenlere ýüklük ýüklükleşin ýaly bize ýükleme. Geçen ummatlarda Biriniň emmany nejis bolsa, şony ýa ýakmalymyşyk ýa kesmelimişik diýýär-de. Ýa geçenki ummatlarda bir adam birini öldürse, oňa bagyşlamak diýen gürrüň ýok, diýet diýen gürrüň-de ýokmuşdyr. Häkin öldürmelimişikdi ki, bu ummatda Allah Taala şony giňişlik salypdyr. Doga dile ýa Rabbi Allah, şu ötenleň geçenleň başyna kynçylyk diýip höküm etdiň, biziň başymyza ony oklama diýip höküm edilýär. Olar näme Hudaý Taala şeýle diýipdir, olar-da şolaň öz bir ýagdaýlaryna görä şo höküm edilipdir, şo zamana görä. Rabbana ýa Rabbi Allah we la tuhammilna bize ýükleme ma bir zady ki la taqata lana biziň takatymyz ýok şoňa. La taqata lana bihi wa'fu anna ýa Rabbi Allah bizden afu edip bizleri afu edeweri. Wagfir lana ýa Rabbi Allah bagyşlaweri. Warhamna ýa Rabbi Allah rahmet edeweri. Ente mewlana ýa Rabbi Allah siziň mewlamyz biz Ýagny ýar ýawermiz diýip aýtdygy. Fansurna biz bize kömek ber nusrat et alel kawmil kafirin. Kafirlerden ýaňa bize nusrat ber diýip kömek doga etýärsin. Öňräjik Fezaý Mezazide internetiň üstünde gaýry mukaddatlar şu Mowlaň üstüne bir wöwel okladylar. Ähli sünnetde hop ahunlara her bir taýfada bir zat diýilýär-de, biziň aramyzda ahun diýilýär. Oňa ol kürt doganlar mamusta diýerler. Arabistan, Bender Abbas tarapynda şeýh diýerler. Horasan Beluçistan'da Mowlana diýerler de Mowlana. Oham aga bir metin ýazdylar Fezaý Mejazyda siz Mowlana diýip aýtýarsyňyz ussatlaryňyza Kuranda ente Mowlana, Mowla Allah. Mowlewik näse Mowlana diýýäňiz diýip bilýäň. Dünýäň kaýdan gürrüň Kurany öz akylyna görä tefsir etmeşi. Näme? Kurany öz akylyna görä tefsir etmeşi. Onuň üçin taýda men bilen fetwa Allahdan towakgul ýazdym ki Sure-i Talakda şo gürrüň gelýär-de ki Allah tebarek we taala şo taýda fe innallaha mawlakum wal mu'minin gelýär ýene wal malaikatu wal mu'minin. Ýani imanly adamlar da siziň mowlaňyz. Perişdeler siziň mowlaňyz diýen gürrüň gelýär şu taýda. Mowla be manaýy näme? Ýar ýawer, kömekçiň diýip aýtdygy-da bilýäň. Onda diýdik babajan sen Kuranyň bir çetini gözläp o gapdaldan gafyl bolmaly da. Mowla hakyky Allah Taala, oň gürrüňi ýok. Emma Allah tebaraka we taala fe innallahu huwa mawlah diýipdir. We Jibril diýipdir. Aýatyny gawy ýazmaşdy. Fe innallahu huwa mawlah. Mowlaňyz Allah Taala we Jibril. Jibril siziň mowlaňyz. We salihul mu'minin diýe. Imanly adamlaň Ne salih mu'minler siziň mowlaňyz diýe. Indi Kuranda sada Jibril mowla diýipdi. Hazreti Jibril Jibril aleyhisselam o şurada gawy imanly adamyz diýipdi da. Muňa näme diýýäňiz ümsümlik. Allah bagyşla biz iştiba etdik diýen ýok ýöne. Bagyşla biz iştiba etdik diýen ýok. Şu öň kebinde dugulla. Indi ýöne paýlamadan galdy da. O ýene bir dana bar hak bar ahy feza mejazda. Bullatdylar bizi. İnşallah ýapşyryp ýazsaň falan bolýar. Ýapşyrman ýazmaly. Baba el çekme. Biri bir zat diýipdir, onda şoň hakykaty näme? Sen inşaallah diýende eger Hudaý islese bolýar. İnşaallah juda ýalanda. Ikisi manasy bir. O Hudaý ony döretdi. Wala enşaallaha bolýar. Enşaada in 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 ýani eger. İnşaallah eger Hudaý islese. Sen şony ýagşyryp ýazsaň da şo. Juda diýip ýazsaň da şo. O meni bilgeçe hemişe bar hem ýagşyryp berýär onsoň. Indi ne adallo, ahun aga sen inşallany ýazman bileňok. Bu da şu bir şinjire bir biedebi de bar. Allah men bilýän nädir diýýän-ha. Men bilemä, men bir düşünýän nädir diýýän-ha. Şu bir bir zat diýipdir, hem şoňa bir aňsyz kepmi diýip, o gözüňe dönen bijire diýä şey. Sen inşallah İnşallah. Her ne fırsatın ummul hayat eger Hudaý islese bolýar. Aslynda manasyna bu taýda degişikli gürrüň ýok. Eger mana degişli bolsa enşa Allaha bolýar. Döretdi Allahny bolýar da. Kim kim beý diýip aýtýar. Öte türkmenler inşallah da bular ýalňyşýarlar kim? Türkmenler näme diýerler? İnşallah diýerler. Şu inşa hile bar ha. İnşallah diýerler, inşallah. İnşallah da mana ýok yani. İnşallah Hudaý islese Hudaý Taala towfik berer. İnşallah diýýär. O-da dogry däldir. İnşallah diýmeli. Maşallah. Kavlata towfik bersin elhamdülillah. Sure Bakara tökenli. Nesip bolsa inşallah taala Sure Alemden başlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.